Mary vilayatynyň pensionerleri we döwlet kömek puluna alýan ýaşaýjylary özleriniň azyk we senaat haritlaryny gymmat bahadan hususy dukanlardan satyn almaga mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu barada marly ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolup, munyň sebäpleriniň bankomatlarda pul serişdesiniň tapdyrmaýandygy we şol sebäpli öz pensiýa hemde kömek pullaryny naklaşdyryp bilmeýändikleri bilen baglanşyklydygyny gurrun berdi. Marynyň ýaşaýjylarynyň pensiýa haklary we kömek pullary 3 fevralda plastik bank kartlaryna geçirildi. Ýöne adamlar pullaryny naklaşdyryp bilmän kösenýärler. Sebäbi bankomatlarda pul ýok. Eger bankomatda pul bolaýan ýagdaýynda da ol derrew gutarýar. Banklaryň gapysynda duran bank işgärleri pul ýaňja gutardy diýip adamlary ýygyna gaýtaryp durlar. Biderek nowbaty durduk diýip ýygyna gaýdýan adamlary görse bolýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 5 fevralda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt adamlar kartlary geçirilen pulu naklaşdyryp bolmaýandygy sebäpli olardaky maliýe serişdesinden diňe nakt däl sowdada peýdalanyp bilýärler. Nakt däl bank amallaryny bolsa diňe döwlet ýa-da hususy eýçilikdäki käbir dukanlarda amal edip bolýar. Ýöne döwlet dukanlarynda ilat üçin zerur bolan azyk we senaat haritlarynyň köpüsi tapdyrmaýar. Döwlet dukanlarynda hökümet tarapyndan goýberilýän haritlar ýok. Mysal üçin towuk buğda, ahal ýagy we gök önümler tapdyrmaýar. Şu günleri diňe un paýlanýar. Adamlar paýlanýan unyň hilinden hem nägile bolýarlar. Un gatgara bolup, onu elände kepek kän çykýar diýip habarçy bellidi. Onuň sözüne görä şol sebäpli adamlar belend, hoşal we halal ýaly sowda merkezlerinden azyk haritlaryny satyn almaga mejbur bolýarlar. Ýöne bu dukanlardaky haritlar bazarlar we döwlet dukanlary bilen deňeşdireninde adyndan 3-4 manat gymmatdan satylýar. Bazarlarda unyň birinji sortunyň 1 kilogramy 7 manatdan satylýan bolsa, hususy dukanlarda 11 manatdan bahalanýar. Greçkanyň 1 kilogramy bazarda 9 manatdan, dukanda 12 manatdan satylýar. Başga haritlar hem şunuň ýaly diýip marly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Habarçy ýurtda aýlyklaryň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň 10% ýokarlandyrylmagy bilen vilayatda haritlaryň gymmatlap başlandygyny hem aýtdy. Ol bu azyk gymmatçylygynyň we gyççylygynyň şeýle-de bankomatlarda pul ýetmezçiliginiň adamlaryň öz arasynda nägileliklerini beýan etmegine sebäp bolýandygyny hem belleýär. Soňky 3 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanda bankomatlarda nakt pul ýetmezçiligi her aý diýen ýaly ýüze çykýar. Adamlar zähmet, pensiýa we talip haklaryny şeýle-de kömek pullaryny naklaşdyrmak üçin ençeme sagatlap ýa-da günläp nowbaty durýarlar.